Salam mehman doganlar, edidilleşler, gadırdan tomoşaçylar, Hereket adly Türkmen Halk Frontunyň Türkmenim kanalynyň nowatdaky gepleşigine başlaýarys. Siz birleşen oppozisiýa güýçleriniň Türkmen Hereket adly guramasynyň Türkmenim YouTube kanalyna tomoşa edýäňiz. Mehman doganlar, soňky günlerde gaty köp soraw gelip gowuşýar, gaty köp maslahat soralýar, kömek soralýar bir tema bar. Şuwat bilýäňiz taşary ýurtlarda milyonlarça Türkmenistanly watandaşlar işläp ýör. Esasanam Türkiýede ykdysady şertler, durmuş şertleri gaty erwet, iş şertleri agyrlaşýar. Diňe Türkiýede de dünýäde ykdysady şertler, durmuş ýaşaýyş şertleri agyrlaşyp kynlaşyp gidip otur. Uruş sebäpli bütün dünýädäki sowda ara gatnaşyk hemmedadyň öňden gelýän düzgünler, gatnaşyklar, hemmedatlar bozuldy, üýtgedi. Şoň üçin wagtlança şol realyky bar ykdysady hem beýleki uğurlarda kynçylyklar ýüze çykdy. Bulam iň köp Türkmenistanyň watandaşlara täsir edýär. Şoň üçin Türkmenistanyň watandaşlar biz nädip Ýewropa ýurtlaryna çykyp biler, ýa Amerika, ýa Kanada, ýa Awstraliýa. Umuman daşary ýurtlara öz ýurduna gelen wagty ýeňillikler töredip, olaryň öz ýurduna derrew gowy durmuş hem iş şertlerine eýe bolmagyna köpräk mümkinçilik ýa-da ýeňillik töredýän ýurtlara gitmek isleýärler. Şoň üçin şu uğurda gaty köp soraw gelip bolýar. Indi näme üçin sebäbi biz habarçy bolamyň, jurnalist bolamyň, şolar wagtyň özünde Germaniýada ýaşaýanymyz üçin. Indi Germaniýa barada aýdylanan şeýler zat bar. Germaniýa Federativ Respublika, Germaniýanyň her şäheriniň, her bölüginiň, her ülkesiniň öz düzgüni, öz kanuny bar. Şoň üçin Berliniň kanuny, Dortmundyň, Düsseldorfyň, ýene bir ýeriň gidijik şäherçeleriň düzgünleri daşary ýurtlar bilen baglanşykly düzgünleri ýa umuman iş durmuş şertler bir-birine meňzäni. Şoň üçin siz pikir edýäňiz, hawa döwlet baýhan Germaniýada, şoň üçin Germaniýanyň şertlerini bilýär, Germaniýada bolansoň kömek eder, zat eder. Elimizden gelen kömek elbetde eder Germaniýa gelip bilseňiz. Ýöne Germaniýa nädip gelmeli? Diňe bir Germaniýadan Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna resmi taýdan geljek bolsaňyz, resmi şertler bar. Bu resmi şertlerim köpüsi köne pasportly ýa şoňa meňdeş kanuny ýagdaýda bolmaýan ýa-da kanuny ýollan gelmäge mümkinçiligi zady bolmaýan, öz ýagdaýy kanuny bolmaýan pasportynyň möhledi dolan, öz işläp ýaşap ýören ýurduna vizesiz bir kanun getip beren vatandaşlar üçün resmi yollar ansat değil. Onun daşından resmi olmayan yollardan gelýänler bar. Ýöne siz şunu gowy oýlanın. Kynçylyksız hiç tat ýok. Meselem bir ekin wagtyňyz şol ekin hasyl berýänçe nähili ýagdaýlary başdan geçirýär. Sizem bir maksada yetjek bolsaňyz, hökman kynçylyk görämeli. Hökman töwekkelçilikli ýollan pursatlardan geçämeli. Şuňa razy bolmaly. Hiç wagt taýýar zat ýok, taýýar aş ýok. Ol gaty seýrek duş gelýän bir pursat. Onu da her kime duş gelen ok, gawat gelen ok. Şoň üçin kynçylygy hemme zatdan ýoň boyun almaly. Diňe bir isleýän ýurduňyzda aşanyňyzdan soňam däl, o taýda da bir topar kynçylyklar bar. Hemme zatdan öňürti meseleni özüň çözmäni öwrenmeli. Öz meseleni özüň gürleşmeli degişli adamlar bilen. Bu ýurtlardaky, günmatar ýurtlardaky düzgün şeýle ara birini goşsaňyz, araçy goşsaňyz, işiň pırryk, işiň bozulýar. Näme üçin? Nä dogry düşünýärler? Oňam sebäbi onlarça milyon bozgun bar. Bu ýurtlaryň özünde bar. Bu ýurtlara geljek bolup, o arada beýleki goňşy töwerekdäki ýurtlarda galan
onlarca milyon bozgun var. Şu yurtlara gelmek isteyen, arzu ediyen. Indi şular ýalyky ýagdaý baka. Onlarca milyon dürlü yurtlaryň watandaşlary onlarca ýyldan bäri dürlü yurtlarda garaşyp dürlü synançyklary, köp sanly synançyklary edip şu yurtlara geljek bolýarlar. Türkmenistanyň watandaşlar şu mesele problema bilen ýaňy ýüzüňiz boldy. Şoň üçin şu taýda esasy kynçylyk, birinji kynçylyk şundan gelýär, adam tanamakdan gelýär. Siz aýdýaňyz plana ýüz tuttuk, plana haýyş etdik, hawa plany bir hili şüpbeli hereket etdi, şüpbeli maglumatlar zorady, on etdi, mun etdi. Soň bizim maglumatlar başga bir ýerlerden çykdy. Maşgalamyza, tanış bilişlerimizde oňa sorayan, ideýan zat edýänler boldy eýle-eýle. O zatlaryň içinde, daşyna, garasyna, töweregine biz däl. Biziň bilen ara gatnaşyga geçen adamlaryň şahsy maglumatlary, ene atasy, dogan garnaşy, näme diýe, asly nesli kim, o zatlar bizi gyzyklandyran. Bizi gyzyklandyran zat bize ýüz tutýan, bizden maslahat sorayan, ýa-da biziň bilen öz derdini, kynçylygyny, duýgularyny paýlaşan watandaşlarymyzyň öz problemalaryny gysga wagtda çözmegi, kynçylykdan çykmagy, şo bizi gyzyklandyrýar. On hakykaty näme, on tohum tiýji kim, aňarsy kim, işi kim, dogan garnaşynyň näme işi, wezipesi näme, o zatlar bizi gyzyklandyran. Ondan ýene bir problema bar. Pul meselesi, pul kömegi meselesi. Elbette Ukraina meselesi ýüze çykmanka, ondan bundan eýleden beýleden pul kömekleri alyp bolýady. Pul kömeklerini sorap bolýady. Edil häzirki wagt umuman şu insanperwer kömek edýän, kyn ýagdaýa düşen daşary ýurtlara kömek edýän fonlaryň, guramalyň zatlaryň serişdelen hemmesi Ukraina problemasyna gönükdirli. Ukrainalara gönükdirli. Şoň üçin ine Türkmenim telekanalam gol çekip başlaýmaly bolup durka wagtlaýynça duruzurly. Näme üçin? Serişdeler Ukrainalara gönükdirli. Şoň üçin indi şular ýalyky ýagdaýda bir ýerden haýyş edip pul almak, pul serişdesini almak, pul kömegini almak gaty kyn. Bu bir. İkinci esasy mesele mesele var. Size gerek gelýänçe, müňlerçe adam, milyonlarça, onlarça milyon adam şu giden gitdi, pul kömegini serişdesini berýän fondlary, guramalary, edaralary, jemgyýetleri ulanny. Biderek maksat bilen ulanny, allady. Şulara ýalyky bolan soň işler hazam kıyınlaştı. Diňe Ukraina meselesi päsgelçilik döreden o. Şulara ýalyk ýagdaýlaram päsgelçilik döretdi. Şoň üçin illeşler, mehriban doganlar, şunuň ýadyňyzdan çykarmaň. Daşary ýurda çykmak, daşary ýurtda iş tapmak, täze durmuşy başlatmak, bu zatlaryň hemmesi başga ýurtlaryň onlarça milyon watandaşlary tarapyndan synalyk gelinýär. Onlarça ýyl mundan öň Türkmenistanlar ýaňy ýüzüňiz boldy. Şoň üçin yeterlik tejribesi bolanlar öz tejribesini gaýrat edip Türkmenistanlar bilen paýlaşsyn. Bizim bilýän zadymyzy paýlaşaly. Inni her kim pul kömegini soraýar. Palança ýerik çykjak bolýan, şunça pul gerek, munça pul gerek. Inni şonu pikir etmeli. Siz näme üçin daşary ýurtda gezip ýörsiňiz? Eklenji üçin, güzeran üçin. Daşary ýurtdakylar köpräk mümkinçiligi eýe bolan soň şolar öz dogan garnaşyny, tohum tiýjini alyp çykmaly bolýar, gollamaly bolýar. Şoň üçin bizde artyklar serişde ýok. Pikir etip görüň. Her gün ýüz tutýan onlarça Türkmenistanyň bar. Her birine 1 euro bereňde pikir etip görüň aýlyk näçe bolýar. Bular ýalyky serişde ýok. Şoň üçin daşary ýurtlardaky watandaşlardan siz pul kömegine garaşýaňyz ýöne bärde hemme hasap öňünden edilip goýulan. Artyk maçy hiç zat ýok. Pul bize ýaganok hiç ýerden. Pul berýän edaralaram şu wagt Ukraina meselesi bilen başagay. Şoň üçin siz
özüňiz çäre tapmaly bolýaňyz. Daşary urda çykjak bolsaňyz, daşary urda geljek bolsaňyz, siziň üçin ýekece iň esasy bir mesele we olum adam tanamaly. Gatnaşýan, gürleşýän, maslahat soraýan adamlaryňyzy tanamaly. Daşary urtdaklara gaty wajyp öz şahsy maglumatlaryňyzy, pasportlaryňyzyň maglumatlaryny, zatlaryny bermeň, eger mümkin bolsa. Bermeň. Soň siziň o maglumatlaryňyz nerden çykýar, kim bilen nähili baglanşdyrylýar, näme bolýar, nähili ýalan habarlar çykýar, ondan o zatlardan biziň başymyz çykan ok. Ol adamlary biz tanamzogum, edemzogum, gatnaşamzogum. Türkmenin kanalyny tomaşa edýänler bilýär, başyndan bäri biziň sokuşluklar bilen, adam satışlyklar bilen, manipulyasiýa bilen, yalan propaganda bilen hiç ile ara bağlanşymyz ýok, bolmazam. Şonuň üçin mehriban doganlar serasap bolun, äga bolun. Kime inanmaly? Kimin bilen maslahat etmeli? Şu zatlary seljermek kyn näme? Näme üçin pikir edip görün. Özüňiz seljerin. Meselem, bir adamın aýdýan zatlary, ini YouTube'da çykyş edýärler, köpüsi siziň aýdýan adamlaryňyň köpüsi çykyş edýärler. Aýdýan zatlaryna seredin, logikasy ýamy, heňe gelýärmi? Absurd zat aýdýarmy, aýdanokmy? Bir adam absurd zat aýdyp beren bolsa, ol adamdan onuň absurddan başga näme garaşy? Siziň öz edýän hereketleриňiz hem absurda. Absurdun propagandasyny edýän adamdan bir kömege ýagşylyga da garaşýar. O nähili bolýar. Bu tebigatyň kanunyna, Allah Taalaň düzgünlerine, hasabyna ters ýaby. Şoň üçin gayrat edin, aklyňyzy, paýkadyňyzy ulanyň. Logika bilen seljeriň şu zatlary. Kanuny ýollar, meselem siz aýdýaňyz çakylyk iýberiň, hawa viza aljak, şunu etjek, bunu etjek. Eger hakykatdanam şu daşary urtlara gowy işgem durmuş şertlerini hödürleýän ýurtlarda o ýurtlara gitmek, şular ýalaka ansat bolsa, onlarça milyon, onlarça ýyldan bäri garaşyp ýatan dürli ýurtlarda, garaşyp ýatan lagerlerde garaşyp ýatan adamlar bir wagt gelerdi. Olon pulun ma ferişte tamma himme adamma. Pul himme adı çödenok. Şolar ýalaky özüňiz geleňizden soň, şol ýurda aşaňyzdan soňam öz göbeňi özüň kesmeli. Öz meseleňi özüň gürleşmeli. Käbirleri gelýär, zat edýär, ondan soň sen gürleşip berdiýär. O sen yüz tutýan edaran sana kömek edýär, seni kabul etdi. Seni kabul etdi. Diýmek sana kömek etmek isleýär. Başka bir adama ara goýup onu gürleşdirjek bolýan. Bulam ýalňyş edim. Bu ýalňyş hasap. Bu ýalňyşdyr ýa, bu özüňe ziýan berýär. Şoň üçin bizlik kömegim gerek bolanda elbetde bereriz. Halkara guramalar, adam hukuklaryny goraýan guramalar, olaňam özüne düşen etmeli işleri bolsa, olaram eder. Ýöne siziň öz şahsy etmeli işleriniz, borçlaryňyz bar, şonu özüňiz etmeli. Siziň ýeriňizde haýdan bolsa bir jurnalist, haýdan bolsa bir aktivist, ya adam hukuklarynyň guramalary, ya halkara guramalaryň işgäri siziň adyňyzdan, siziň ýöneköýje etmeli proseduralaryňyzy etmeliler. Olar siziň sekretaryňyz däl, ya siziň sekretariýatyňyz ýaly işläp bilen olar. Bular ýallarda garaşmaň, beýtip ýalňyşmaň. Türklerde bir söz var, medeni cesaret diye. Adamın özünden bir ukuyup bolmaly, höwes bolmaly, özüň dyrjaşmaly ilki bilen. Ondan gördüň, bakdyň, kömek gerek, gollaw gerek baş üstüne. Biz giýje unnys taýýar, kömek edeli. Ýöne özüňem dyrjaşmala, özüňem ihlas etmeli bu zatlarda. Şoň üçin daşary ýurda çykmak, başga ýurda çykmak, başka yurtta işlemek problemleri ansat däl, mehriban doganlar. Bu bütün dünýäň problemasy. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarynyň Türkmenleriň ýaňy bu problemasy bolmaga başlady. Beýleki ýurtlaryň
onlarca milyon vatandaşlarının onlarca yıldan beri devam edip gelen, çözülmeyen ve hiç wagt çözülmeyecek probleması bu. Aslında siz ýa-ni tanışdyňyz muňa bilen. Şoň üçin sabarly bolun. Hemme zady akıl paýhas terezisi bilen çekin tartın. Ondan soň karar verin. Adam tanan. Soň tanamanlaryň men şahsy maglumatlarymy satypdyr, oňundan munna çykarypdyr, ýaýradyp da zat diýmen. Ol adamlar biz tanamyzok. Gatnaşymyz, hiç adamyz, salamyz, filimiz hem ýok. Şonu bilseňiz bolýar. Siz pikir edýäňiz daşary ýurtlarda gezip ýör bu adamlar hemme zady bilýär, hemme zady başarýar, olar ýaly zat ýok. Bizim özümüz hem siz ýaly şu ýoldan geçdik. Mecburi ýagdaýda Türkiýany terk etdik, daşary ýurda çykdyk. Daşary ýurtlardakylardan bizim edil siz ýaly garaşmalar zatlara garaşýardyk. Öňe soň wagtyň geçmegi bilen tejribe gazanyp öwrenip olon edip biljek zady wa edip bilmejek zady wa ýöne käbirleri hatta köpürägi öz bähwidine ulanjak bolýar. O jüpsüz pul bilen seni özüne işletjek bolýar. Özüne gulýal edip, hyzmatkar edip işletjek bolýar, senden peýdalanjak bolýar. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlaryň ogullan bäri ýaşap işläp beren watandaşlaryň size edip biljek kömekleri, size berip biljek maslahatlary, maglumatlary çäkli. Näme üçin? Köpüsi hiç hili ýaşaýan ýurdu bilen adaptasiýa, şo taýyk uygunlaşmadyk. Şo taýynyň şert, hakyky şertlerini bilen o. Belli bir nokatlara gidip gelip ýör, özüne gerejek zatlary bilýär. Ýöne umuman köpçüligi peýdaly bolajak. Şo ýurdun hakyky durmuş, ýaşaýyş we beýlik şertlerini biläjek derejede däl. Belki wagty bolmady, güzaran kynçylygyndan, belki ünsüni çekmedi, belki oňa görä maglumatlar zatlar däl. Her hili ýagdaý bolup bilýär, her hili sebäp bolýar. Şoň üçin daşary ýurtlardaky ogullan ýaşap işläp beren watandaşlardan garaşýan kömegiňize, garaşýan zadyňyza eger eýe bolup bilmeseňiz, garaşýan kömegiňizi alyp bilmeseňiz, maslahatyňyzy, zadyňyzy alyp bilmeseňiz, gaty görmän. Ol adam belki bilýänler, başy çykýanlar. Şoň üçin gaty köp bärde kriteriýalar, gaty köp şertler, sebäpler bar. Ýatdan çykan bir ýene maglumat bar. Meselem Ýewropa Birleşiginiň agzasy bolan ýurtlara gelen wagtyňyz haýsym bolsa birine baraýdaly siz Germaniýaga gelmek isleýäňiz. Ýöne siziň pasportyňyza Bolgariýada peçat basyldy, möhür basyldy, ýa Polşada, ýa beýleki haýsym bolsa bir ýurtda. Ýewropa Birleşigine agza bolan ýurtlaryň arasynda Dublin alalaşygy diýip bir alalaşyk bar. Şol alalaşyga görä daşary ýurtly haýsy ýurtdan Ýewropa Birleşiginiň çäklerine ayak basan bolsa, şo taýda şoň işine seretmeligilen kanun bar, düzgün bar. Şoň üçin siz Bolgariýa ayak basan bolsaňyz, Germaniýa ýa Şwesiýa ýa başga bir ýurda barsaňyzam olar sizi yzyny berýär. Şo Dublin alalaşygyna görä. Indi bu kanuny ýollaň düzgünden daşyndan aýlanıp geçilýän prosesler ýokmy? Elbetde bar. Meselem Şwesiýada şol Dublin alalaşygy öz güýjüni ýitirýänçe gaçkak ýagdaýda gezilýär. Şol özüni ýitirenden soňam täzeden ýüz tutulýar. Migrasiýa, o migrasiýa sizin işiňize seredýär. Ýalňyşmaýan bolsam, dogry ýadymda däl, 1 ýyl ýaly gaçkak ýagdaýda gezmeli diýip men şeýle ýadyma düşýär. 6 ay bolmagy mümkin, her kimiň öz ýagdaýyna bagly. Ondan soň bu sizin işiňize seretjek ýurtlarym, o taýynyň düzgün tertibim sizin aýtjak
berjek maglumatlaryňyza görä siziň işiňize seredýär. Bir adamyň işine seredilen wagty beýleki adamyň kyýaly menki bolar, netije berer diýip garaşma. Öň meselem şeýle bir düzgün wady, şol dublen alalasyna Agdada bolsa Gresiýada gaty köp şular ýalaka daşary ýurtly bozgun üýşenden soň Gresiýadan beýleki ýurtlara geçenlere hiç tat diýilen nokta, ýyzyna iýerilen nokta. Ýöne häzir nähili o ýagdaý men dogry bilemok. Şoň üçin hem siziň özüňiz bu bolup geçen ýetgeşmeleri, zatlara ýyzarlap, şoň bilen gyzyklanyp durmaly bolýaňyz. Biziň hemme zatdan habarymyz ýok, biz hemme zady bilemizok, hemme zadyň başarymyzok. Her kimiň özü, işi, aladasy gyzyklanýan temalary bar. Şoňa görä ýagdaýlar. Şoň üçin dogry seljermeli. Hemme zatdan öňürdi adamy tanamaly. Adamy tanamasaňyz, islenlik ýurtda, islenlik pursatda, islenlik işde ýalňyşarsyňyz. Satylarsyňyz. Şeýle adamlar bar. Türkmenistandaky öz dogan garnaşlarynyň, tanış bilişleriniň has gowy wezipelere çekilmek üçin maglumat satýan, maglumat berýän adamlar bar, watandaşlar bar. Şu watandaşlara gawat gelseňiz, şu watandaşlara da öz şahsy maglumatlaryňyzy berseňiz, başyňyzdan geçiren ýagdaýlaryňyzy, başyňyzdan geçip duran ýagdaýlary gürrüň berseňiz, olaram onu bir ýerik satsa, bir ýerik berse, soňandan bundan şikayet etmeň, olara gaharlanmaň, özüňize gaharlanyň. Sebäbi hata, ýalňyş özüňizde. Özüňizden gözlen hatany ýalňyşy. Olar ýalaky hereket edýän adamlar, onlarça ýyldan bäri tanalýan adamlar, bilinýän adamlar. Biljek bolun, tanajak bolun, şertleri öwrenjek bolun. Menden size maslahat. Başkada soraglaryňyz bolsa, baş üstüne Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com biziň elektronik poçta salgymyz. Şondan Facebook'tan, TikTok'tan, Instagram'dan we beýleki ýerlerden, Twitter'dan Türkmenim TV, Türkmen Demokrasi, Döwlet Baýhan, haýsy hasapdan isteseňiz habarlaşyp bilersiňiz. Ýoluňyz açyk bolsun, bagtyňyz açyk bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Men her bir Türkmenistanyň durmuş we ýaşaýyş şertleriniň gowy bolmagy üçin dileg edýän, arzu edýän, şoň üçin zähmet çekýän. Bizlik näme bolsa, halka hyzmat, hakka hyzmat, biz hemişe taýýar mekrwanda onlar. Häzirlikçe hoşta bolun, Allah ýaryňyz bolsun, ýoluňyz, bagtyňyz açyk bolsun.